Assalamu alaykum ähwanileşler. Türkmenwat teleýiliminiň gadyrly müştaklary. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkaşy döwründe täkim paýhasym many martumly Prag ýylynda Kahraman arkadağımızın arkadağlığı kahraman serdarım sayesinde biz sizin her birinize ağzı birliği, maşgala badançılığını, öýlerinize bagtly pursatdan bolmagyny süýsüremizden arzu edýäs. Eri tomaşaçylar, bizim Türkmenwat teleýiliminiň görüjülik toparlan bilelikde bize wagt bilen gepleşigimiziň täze sanyny sizin üçin taýýarladyk. Biziň gepleşigimiziň bu edeki sanynyň mihmany başka gıydı islemeyen söyünüm sen, söygürüm sen tavızım. Elbette Sapargelli çyrşlyýy. Sapargelli çarýar Türkmenwat teleýiliminde bize wagt bilen gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Täkim paýhasy ummany magtymly Prag ýylymyzda Kahraman arkadağımyzyň arkadağly Kahraman serdarymyzyň saýasynda her bir günimiz toý tomoşa beslenip dur. O ýazyr ajaýyp gepleşigimizde gowy aýdymlar aýdar. O halkymyza ýetirer. O şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip beren Kahraman arkadağımyzyň arkadagy Kahraman serdarymyzyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri bundan beýle rowaj alsyn. Arzudan hatır olsun Sapargelli. Gepleşigimiziň şertleri bilen tanıştyraýyn. Gepleşigimiz bir näçe sahypadan ibarat bolar. Gepleşigimizde sowal jogaplar bolar. Şeýle-de tymsallar bolar. Şeýden bilelikde dowam edebererse. Elbet. Onu Sapargelli gepleşigimiziň birinji sahypana başlaýar. Eri tomaşaçylar, eger de siz taýin bolsaňyz, bize wagt bilen gepleşigimiziň birinji sahypana başlaýar. Insilje tomaşa edin. Eni Sapargelli aýdaly sana eliňe jaň geldi, jaň edýärler. Sapargelli gyssaly ýagdaýda bir toý tomga, bir bayramçylyga ýetişmeli, häzir eliňe goşgynam oklar, SMS diýärler. Onuň sana goşgy gelýär. Gyssaly ýagdaýda heňe salyp aýdym edip ýetişdirip bol gyssagy özüň bilen diýärler. Insilje dinleýär, onuň şaýary bilen bileje düşünýip şu goşgyny heňe salyp aýdym edipler. Ananny düşünleýär. Edi tomaşaçylar dinleýär. Körpe oglum, ediz oglum. Kim mehriban gıydym men. Siz gowancym, boýsancym, dowamatym ýyzym men. Ýene bir ýerde gaýtalýan. Körpe oglum, ediz oglum. Kim mehriban gıydym men. Siz gowancym, boýsancym, dowamatym ýyzym men. Ene goşgyn sana öwrýär, birden bir görürmýsem. Körpe oglum, evi oglum, kim mehriban gıydym men. Siz gowancym, boýsancym, dowamatym ýyzym men. Hemme ýerine ýetiren aýdymlaňa meňden okdura. Ýok meňden. Täze heň bolmaly. Ananny şowlu bolsun. Bolanda başlaýym. Körpe oglum, ediz oglum, kim mehriban gıydym men. Siz gowancym, boýsancym, dowamatym ýyzym men. Siz gowancym, boýsancym, dowamatym ýyzym men. Yine böyle. Körpe oglum, ediz oglum, kim mehriban gıydym men. Siz gowancym, boýsancym, dowamatym ýyzym men. Siz gowancym, boýsancym, dowamatym ýyzym men. Berekellah. O jenepes ýankyny mena birgeli özüm haladym, sana näýilek täsir etdi? Menem haladym. Çarýar haladymmy? Onu sen ýerine ýetiren aýdymy, çarýarym çalan sanyny halam bolsalar.
tomoşaçylarym ýokman hanandyr diýip ümid edýär. Täze aýdym bolup durýar ýa. O ne gönül tapar gele täze aýdym bolýar-da. Täze aýdym. Men nädir ýyky bentlerinem şahyrymyzda ýazdyrarsa, oýlanmyzda, dabaralanmyzda ýerine ýetirmek galýar. Edi tomoşaçylar bize wagtdan gepleşigimizde sapar gelde çalışdy, soň şeýle-de çarýar, adan ýerdimiň ýerine ýetirmeginde edil ýan aýdym bolmasa da, şoňa meňzeşerek aýdymlar bilen gepleşigimizde ýerine ýetirip bereli, tomoşaçylarym dinlesin. Edi tomoşaçylar, aýdym dinlemek siz bilen gepleşikde bize wagt bilen. Gıydım gıydım silpep, şen gıydım gıydım silpep. Saylap saylap söyünümsin, gözlerden birin saylap. Toy tutup öylenenimsin, yeketegim gelinimsin. Köp gıydım gıydım silpep, şen gıydım gıydım silpep. Saylap saylap söyünümsin, gözlerden birin saylap. Toy tutup öylenenimsin, yeketegim gelinimsin. Öyümi öyümin dedin, öyümi öyümin dedin. Boyumu boyumin dedin, kârgılardan saylanımsin, yeketegim gelinimsin. Öyümi öyümin dedin, öyümi öyümin dedin. Boyumu boyumin dedin, kârgılardan saylanımsin, yeketegim gelinimsin. İşten gelsem arıp silpep, işten gelsem arıp silpep. Gök çay verip yüzüm yelpen, geçirimliyim kimde pespen. Kıyın günü dayananımsin, yeketegim gelinimsin. İşten gelsem arıp silpep, işten gelsem arıp silpep. Gök çay verip yüzüm yelpen, geçirimliyim hem de pesbel. Kıyın günü dayananımsin, yeketegim söyünümmin. Öyümi öyümin dedin, öyümi öyümin dedin. Boyumu boyumin dedin, yelden günden ayağınımsin, yeketegim gelinimsin. Sana bağlı men bu ömrüm, sana bağlı men bu ömrüm. Seni yarım candan söydüm, bugün sana düzdüm aydım. Kıyın gününe dayananımsin, yeketegim gelinimsin. Sana bağlı men bu ömrüm, sana bağlı men bu ömrüm. Seni yarım çından söydüm, bugün sana düzdüm aydım. Kıyın gününe dayananımsin, yeketegim gelinimsin. Öyümi öyümin dedin, öyümi öyümin dedin. Boyumu boyumin dedin, kârgılardan saylanımsin, yeketegim gelinimsin. Öyümi öyümin dedin, öyümi öyümin dedin. Boyumu boyumin dedin, yellen günden ayağınımsin, yeketegim gelinimmin.
Yeketägim söýgülimen, yeketägim gelinim sen. Tapar geldi, aydımlaňyz üçin köp sag bolun, sesiňiz hemişe belent ýanglansyn. Indi epleşigimizde ýene de Sahypa arkaly dowam edýär. Sahypamyz halk hazinasyndan parçalar bilen dowam edýär. Häzir Tapar geldi bu Sahypamyz bilen tanıştyrayyn. Häzir halk hazinasyndan parçalar bilen dowam eder. Tymsal okap berer, ýagny durmuşy tymsallar. Häzir men bir tymsal okap beren, tymsala tesbir bermek bolsa sen bilen. Men okan ünsülje dinlersiň, onuň tymsal näme düşündirjek bolýar? Şonu tesbir etseň bolýar. Düşünäsiňmi? Onu dinle. Bir sapar emellar dana kişi bilen söhbet edipdir. Adama näme ýagty satýar? diýip sorapdyr. Dana günnip jogap beripdir. Emellar haçanna gün ýaşanna adama ýagtylyk bolup näme hyzmat edýär diýipdir. Dana ay diýip jogap beripdir. Haçanna günnür ay watanda näme ýagtylyk berýärdiňini dana şonu oňa ot ýagtylyk berýärdi. Egerde gün ay watyp ot sönünni oňa näme ýagtylyk bererkä diýip emellar soranny dana jogaby dinle. Şonu adama söz ýagtylyk bolup hyzmat eder diýipdir. Men söýje dinle. Şonu adama söz ýagtylyk bolup hyzmat eder diýipdir. Durmuş tymsal bolup gidýär. Tymsala nähili tesbir berjek. Özüň üçin şo dinleýän bolsam, nähili netije çykarýar. Owa. Elbetde söz ýagtylyk berer diýipdir-de. Soňunda hawa. Bir adamyň bir öz pek niýeti, bir arasa kalby, bir pek yüreklilik. Şol atlar adama bir ýagtylyk berýär-de, men düşünçüm boýunça. Dogry düşünipsiň. Edil men düşünşüm ýaly. Hawa. Emellar bilen dana kişi söhbetleşik edende aýyňa möz ýagtysı bar diýärdi. Bununňa möz ýagtysı bar diýär. Ýöne olaram wagtlar ýerin çalşany näme galýar diýende söz ýagtylyk berer diýär. Hawa. Sen üçin şol dogry bolup bilermi Tapar geldi? Elbetde. Elbetde. Adam ne bir söz bilen adam ýylgyrdyban bolýar, bir söz bilen adamy gynandyrban bolýar. Tyýyk ýarasy biter, dil ýarasy bitmez diýip bir çoň hyýalyna esasy zat bir pek yüreklilik. Bir söz bilen adamyň göwüni tap bolýar. Ana ýagtylyk diýip men şoňa düşünýär. Asy dogry. Men agoldaýan. Tomaşaçylardan hökman suratda şu tymsaly dinlendirler, senin tesbirini bollandyrlar diýip umyt edýär. Edi tomaşaçylar asuda watanymyzda, owadan ýurdumyzda durmuşyň közi ýürini görüp ýaşaň. Ýani Tapar geldiň diýişýäli, birak-biraklere hoş sözler aýdym. Birak-biren göwüne degmeň. Sebäbi asuda ýurdumyz, asuda watanymyz bar. Doğrudan Tapar geldi. Edi tomaşaçylar ine gepleşmede tymsal okadyk, Tapar geldi tesbir berdi, tesbirler göwüňde ýaranlar diýip umyt edýär. Indi gepleşmede tomaşaçylar Tapar geldi, sen aýdyma garaşýarlar. Indi näme aýdym aýdyp berjek? Owa hojan epes. Näme esasy öňlerden köp çykyşlarynda türkmen halk aýdymlary bilen çykyş edýän. Şuň gepleşmede men Isa Hudaý Nazarow, Halypa Bagşymyzyň aýdymlaryndan ýerine ýetirip beren. Şoň üçin şu gepleşikde Isa Hudaý Nazarowyň aýdymlaryndan birini tomaşaçylarymyza ýerine ýetirip berýär. Başçyna ulahu söylem edi tomaşaçylar dinläň, beýin jalan tomaş edin. 16 ýaşymda söýgü çagyny gülüp maňa bakdyň sen mahym. Ýüregimiň içinde söýgü törünni söýgüdün ýakdyň sen mahym. Ýüregimiň içinde söýgü çagyny söýgüdün ýakdyň sen mahym. Gülüp maňa bakdyň sen mahym. Söýgüdün ýakdyň sen mahym. Gülüp bakdyň sen mahym. Söýgüdün ýakdyň sen mahym. Köpkezim men senden sırmy gizlep, otursana taşlan ucunum çöllep, nädişik dodugyň çalajak.
yaktın sen mağım. Edi tomaşaçylar, biz awad bilen gepleşigimizde ýene de biz gepleşigimizi sowalar arkaly, şeýle-de Sapargelden jogaplar arkaly dowam edýär. Sapargelden şeýle sowalar bolar. Birinji sowalymyz. Çağlykdan arzuw eden käriňize ýetdiňiz. Çağlygyňyzyň arzuwlaryna amal aşyrma ugruna nämeler edýäňiz? Bir käre urupdyrýaňmy ýa-da oý öz kärlerini özleri saýlasyn diýäňizmi? Her bir çağı ýam kiçilikden näme käre barjagyny ýam bir Kiçiliginden belli bolýar. kiçiligimizden ýam biz özümüz aşony ýaly kiçiligimizden aýdym sady höwesli bolduk da. Bir oglum 10-njy synpda okuýar, gyzaşymam 5-nji synpda okuýar. Oglumy akordeon saz ural çalmany aýdym saz mektebine okutdym. Gyzaşymam Melike janym 3-nji sazçylyk mektebine pianino saz uralyny okuýar şu wagt. Ne çağlamam höwesleri umuman öýde aýdym sazlar günde unaşa ýanglanyp duran soň çağlamam höwesi ýa sungat bilen aýdym saz bilen. Şu wagtdan kiçilikden edýän arzuwlaryny ýetmek üçin elimde bar edýän. Nämenden meýlegem çağçyklamyzyň ýylgyryp begenip ýaşamak üçin gahrman arkadagy serdarymyz ulul işler edýärler. Mundan meýlegem dowamatymyz dowam bolsun, toýlumyz toýlaşyp bolsun. Çok sağ ol. Sapargelli. Oğlun adı näme? Oğlum adı Yunus. Oy Yunusam Melike gydyňam watanmada gahrman arkadagy gahrman serdarymyz edil özüň ýaly hyzmat edýän bagtly perdetler bolup ýetişmän arzuw edýär. Arzuwlaryň hasyl bolýan zamanasyna seňem çağajyklan arzuwlar hasyl bolar. Elbet. Indi Sapargelli ikinji sowalymyza geçýär. İkinji sowalymy şeýlerek. Sunugada adamsynyň gün tertibi nähili bolmaly? Öz durmuşyňyzyň misalynda beýan etseňiz. Gün tertibini ýerden turduňyz, akşam uklap ýatyp galýançaňyz. Şol aralyk näme bilen geçikmeli? Sunugada adamsynyň gün tertibi. Indi sunugada adamsyny näme ol gözlegde bolýar. Aýdym aýdýanlar bir ütköşürek keng gözleýän, ütköş goşuklar gözleýän, şahirlaryň kitaplaryny okuýan, ýa bir täze dörek gelýän şahirlaryň goşuklaryny okap, haýsy goşugy özüňe ýakynrak bolsa, şoňa keng goşmak, halipalar dinlemek. Meňe uzaklygyň bar işim şol halipalary dinläp, gadym dutarda aýdylan aýdymlar, halipalar kän dinläp, şol bilen günüm geçýär. Çok sağ ol. Şimdi Sapargelli 3-nji sowalymy geçýär. Durmuşda ýatdan çykmajak gynanan ýeriň boldymy? Masal üçin öýde, toýda, kiçilik wagtyň. Yok. Çary almater edýär bolýan. Yok. Durmuşda gynanan ýerim yok. Asuda watanymyz, ene tamyzyň jany sag çağçyklamyz arkaýyn okularyna gidip her kim arzuwuna ýetýän döwür da şu wagt. Dogry. Arzuwa ýetilýän döwür. Onun üçin näme häzir hiç gelek. Gynanan ýerimiz ýok. Onu ýadymyza düşen yok. Bagtly zamanada hemişe begenip ýaşar. Bagtly zamanada hemişe de bagtly ýaşaýas. Hiçbir gynançlygyňyz bolmasyn. Çok sağ ol. Ýene bir kısancak sowalymyz galdy. Sapargelli. Toýlara mihman bolanyňyzda, oturýarsyň mihman bolup, dursun aýdymça aýtdyr. Menim şutaýda bir gutlaýdym, ýerine düşürtdiň ýeriňiz bolmaly. Elbetde, ol toýa baranda Ýokman bagşy halky jogşy gaýtmaly. Toý saçagyna oturýan başga başlar aýdym aýtyp duranam bolsa, duz zatman kan eýem, men şu toýa näme aýdym sowgat etsem, hamdyk gelýär. Geçip öz sowgadyny toý ýerine howşurmaly bolýar. Aty dogry. Sahnada joşup aýdym aýdýan. Tuwalmy toýdan ýetirsin. Sapargelli ahyrky sowalymyz. Käwa şeýle pursatlar bolýar. İşden ýadap barýan welin belli bir sebeplere görä tagam taýýarlanmadyk. Şeýle ýagdaýlarda baharlanýan. Hojan epes näme? Şeýle toýlardan bir ýadap öýe gelen wagtymyz bir çaýda utaýyn bolman ýagdaýyndan. Gahrman arkadagymyzyň bereketli türkmen saçagy diýen kitabyny näme dürli naharlar bar. Dürli naharlaryň taýýarlanşy, türkmen tagamlaryň hemmesi ýerleşdirilen, şolardan görüp käwagt ödejek naharym şeýle taýýarlaýan. Onda bolýar. Tuwalama. Beren sowallaňa ýerine düşdi tomaşaçylara hat gydykly sebäbi her gepleşik ýazamyzda tomaşaça gydyk kılýar. Haýsy aýdymçy bu gedek sanyny aýda.
şol aýdymçym durmuşy bilen hat gadyklanýarlar. Görýärmi? Gepleşigimiz başlady, tapar geldi. Aýdym heňe sarlyk aýdymçy diňe aýdym aýdyp bilýändirdi pikir edýär tomaşaçylar köpsi. Emma ina gepleşige tomaşa edýärler, bolýan gepleşikde aýdymçym başga da näme zatdan baş çykýany bilýärler. Elbet. Onu tapar geldi gepleşigimiz ýerine tomaşaçylarymyz üçin bir aýdymdan bir ýerine ýerine etirsem, çarýarym bu saatlar çalsa dowam edebereriz. Elbet, baş üstüne. Edi tomaşaçylar aýdymçyma sapar geldi çarşyýyň ýerine etirmeginde gajaýyp aýdym seziň üçin ýaglanýar. Diňläň, beýin jalan edetar. Yılgır gözün nemlenmesin. Men sen yanında wagtym. Yılgır dünyam gamlanmasın. Sen men yanımda wagtym. Mart ayının bugün başı, yağdı bugün yağdın yağışı. Mart ayının bugün başı, yağdı bugün yağdın yağışı. Hey aktı gözden söyle yaşı, armanımın sonam armanına. Aktı gözden söyle yaşı, armanımın lelem armanına. Men senin çekinip gevyen, icelerine düştü göryen. Men senin çekinip gevyen, icelerine düştü göryen. Ey söyleyen sonam deyip bilmen, armanımın sonam armanı. Söyleyen sonam deyip bilmen, armanımın lelem armanı. Yaraladı kıyma kaşın, altından mı yağdırdın dişin. Yaraladı kıyma kaşın, altından mı yağdırdın dişin. Yey berip bilmen söyle hatım, armanımın lelem armanı. Yey berip bilmen söyle hatım, armanımın sonam armanı. Alkımın yatladır gari, İsa bağışı şeker bari. Alkımın yatladır gari, aşık oğlun şeker bari. Ey öpüp bilmen bal doğduğu, armanımın lelem armanı. Ey öpüp bilmen bal doğduğu, armanımın sonam armanı. Armanımın lelem armanı. Armanımın sonam armanı. Edi tomaşaçylar, Türkmen Owady teleýaýlymynda biz owaz bilen gepleşigimizi dowam edýär. Siziň bilen. Elbetde gepleşigimiziň şu ýerinde ýene de sahypa bilen dowam edelim. Tapar geldi, bu sahypa nähilrek. Häzir sapar geldi 4 san söz berýän sana. Şol 4 söziň hersiňiň içinden bir harp alyp 5-nji sözi özüňe mele getirmeli. Sana 30 sekund wagt berýän. Edi tomaşaçylar, diňläň. Ulog, açar, galam, gitara. Ýene bir gaýtylýan, ondan wagtymyz gider. Ulog, açar, galam, gitara. Wagt gitdi. Bir sözi mele getir.
Adalya. 3, 2, 1, boldy. Tapar geldi jogap. Hoca nefes jogam, uçor. Uçor. Ulov açar kalam gitaradan uçor sözü emele getirip yazdım. Edi tomaşlar sizem belki uçor dip yazan sana ya başka sözden bir näçe sözden emele getirip bolýamyndan ýat geçdiňe gowken. Owa, sağ ol. O ýat geçip Owa. adamy gerek bolup durýar. Mhm. Ne gepleşiň şu ýerinde mehman ileşler aýdym dinlemek. Siz bilen gepleşikde biz owaz bilen dowam edýäs. Arman ayrılığı yada sallım min seni söyyenimi boyun allım min baylık derler bu dünyada edidem söyledim seni başka gıydı islemeyen söylenim sen söyleyim sen tavızım baylık derler bu dünyada edidem söyledim seni başka gıydı İslemeyen söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Men diyen sözümde dururun ölünçem, söylerin men te söyleyim duyunçam. Yollarda dime yakın gelinçem, söyledim seni başka gıydı islemeyen, söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Yollar uzak dime yakın gelinçem, söyledim seni başka gıydı islemeyen, söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Gözümden gitmeyer, öpen dodaklarım yattan çıkmayar. Söyleyim sen anam etmen yapmayar, söyledim seni başka gıydı islemeyen, söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Söyleyim sen anam etmen yapmayar, söyledim seni başka gıydı islemeyen, söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Söyleyim nemedini gelgiz bilinni, vada verdin sol vadanda durunni. İsa barşın göz yaşını görünni, söyledim seni başka gıydı islemeyen, söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Aşık barşın göz yaşını görünni, söyledim seni başka gıydı islemeyen, söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Söylenim sen, söyleyim sen tavızım. Asuda vatanymyzda Gahraman arkadaşymyzyň saýasynda, arkadaşly Gahraman serdarymyň saýasynda dost soňunly gatnaşygymyz günü-günden berkeýär. Dünýäň ähli künjegine daşar ýurtlarda da Gahraman arkadaşymyz bilen, arkadaşly Gahraman serdarymyz bilen sunuwa diýişgärleri, iş saparyna gidenlerine şo taýda milliligimizi wasp edýärler, türkmen aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Gepleşimiň şu ýerine sen haýsy daşar ýurt dilinde aýdym aýtmany gowy Men daşarurt aydımlarından hindi dilini aytman goworyan. Ne şu wagt häzir başardygymça
bir hindi kinoň aýdymyny ýerine ýetirip bereýin. Onu edi tamaşaçylar Tapergelle Sarşyfyň ýerine ýetirmeginde Hindi kino filminden bir ajaýyp aýdym. Siziň üçin ýanglanýar, diňläň diýinji alyn, tamaşa edin. مشاعر دونی مشاعر دونی مگر हंसी जब से देखा मैंने मुझको शायरी आ गई मशायर तो नहीं मगर जब से देखा मैंने मुझको शायरी आ गई प्यार का है ये मुझको नहीं दी खबर प्यार का नाम मैंने सुना था मगर प्यार का है ये मुझको नहीं दी खबर मैं तो उलझा रहा उलझनों की कहा दोस्तों मेरा दुश्मनों की था मशायर तो नहीं मैं दुश्मन तो जब से देखा मैंने मुझको शायरी आ गई सोचता हूँ अगर मैं दुआ मांगता कात अपने खुदा घर में क्या मांगता सोचता हूँ अगर मैं दुआ मांगता कात अपने खुदा घर में क्या मांगता जब से तुझसे मुहाबत में करने लगा जब से कैसे इबादत में करने लगा मैं गाफिल तो नहीं मैं गाफिल तो नहीं मगर हंसी जब से देखा मैंने मुझको शायरी आ गई मशायर तो नहीं मगर हंसी जब से देखा मैंने मुझको शायरी आ गई मशायर तो नहीं Mehriban ildaşlar, edi tomaşaçylar, Türkmen Owady teleýaýlamynda ýürüýte siziň üçin taýýarlanan biz owad bilen gepleşýänmiň bu edeki sanada tomaşa etdiňiz. Gepleşýänmiň bu edeki sanada görüşmek diýäli aýdymçymyz Tapergelle Sarşyf şeýlede sahada negdimiz çarýar atanýady. Tapergelle çarýar ilkelene gepleşýänmizde gatnaşaňyz üçin köp sag bolun. Näme geljekde de size sunuwa dälemini üstünlük kemraňyz bolsun. Toylarda, dabaralarda bir ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz, sağlaňyz, hemişe belent ýanglatyň arzulan hatyr bolýan zamanasynda arzulaňyzdan hatyr bolsun. Sağ olun Hocan Epe. Gowy gepleşik boldy. O şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başy dik bolsun. Mundan meýle tutýan tutumly işler rowaj alsyn, ýurdumyzda toylar toýlaşyp dursun.
Çok sağ ol, sapar geldi. Arzulan hasır bolsun, yine bir gedek, üstünü kemraňyz bolsun, işiňizde de üstünü arzu edýär. Biz sunuwdy işgärlerine, şolar ýaly gadakly gepleşikleri ýadyk edip, ýazgylary bolsa, tele ýaýlymlaryň üstünden halkymyza ýetirmäne, medeniýetimizin we sunatymyzyň hak gowanlary, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyza çäksiz alkyşlar aýdýar. Oy olaryň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri hemişe rowaşyklary beslensin. Mehriban ýylyşyr. Edi tomaşaçylar, geliňiz bolsa gepleşýänmiziň ahyryna aýdymçy ýigimiz sapar geldi şerşyfyň ýerine ýetirmeginde. Ata watanmady, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy wasp edýän ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýäs. Gepleşýänmiziň ýene eksanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun. Yedi iklim hayranlar owadyny eşdi. Watanım zemine çekilen keşdi. Türkmen şöhraty bar owalla başda. Ak ýoluny arkadagly serdaryň. Türkmenistan, baharsan, asuda hem bağı bozsan, wasfın yazsam müňläp desan. Köňülleriň tagyty üçin, türkmenleriň bagyty üçin, arkadagly serdaryma. Bagyty ýarlyň ýamyny, arkanışlaň döwranyny, aýdymlaryň öwranyny, arkadagly serdaryma. Bakta barýan ýollar bilen, bu agzy bir iller bilen, aýdymly göwetler bilen, arkadagly serdaryma. Bakta barýan ýollar bilen, bu agzy bir iller bilen, aýdymly göwetler bilen, arkadagly serdaryma. Edewatlar aýlawunna, halkyň ýürek saýlawunna, arkadagly serdaryma. Asmanynyň uçar guşy, döwletleriň göwün hoşy, arkadagly ser